Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmenistan 12-nji martda ilk prezident saýlawlary geçirildi. Türkmenistan 30 ýyllyk däwe eýerip bu saparın prezident saýlawlaryna zenan dalaşgär çykarmady. Saýlawlarda Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow bilen bir hatarda 9 dalaşgär ýokary döwlet wezipesini dalaş etdi. Olaryň arasyna zenan maşgala ýok galy berdi. Prezidentiň oglundan başga dalaşgärleriň hiç haýsy odal ýurdun syýasy sahnasyna tanalmaýardy. Prezident wezipesini öz dalaşgärligini oglan eden opozisiýa wekilleri merkezi saýlaw topor tarapynyň belgi alynan dalaşgärleriň sanyna goşulmady. Dünýä türkmenläriniň bu sany Türkmenistanda geçirilen ilk prezident saýlawlaryna zenan dalaşgärleriň ýokary döwlet wezipesine hödürlenilmezliginiň töweregindäki meseleleri hemde Türkmenistanda zenanlaryň syýasy jemgyýetçilik işlerine gatnaşygynyň töweregindäki ýagdaýlary gönükdirilýär. Bu ünlü söhbetdeşlige Pragadan Azatlyk Radiosynyň jurnalisti Gödel Hudaýberdiýew gatnaşdy. Gödel Türkmenistan'na 12-nji martda prezidentlik saýlawlary geçirildi. Ýurt 30 ýyllyk däwe eýerip bu saparyn prezident saýlawlaryna aýal dalaşgär çykarmady. Şu ýagdaý Türkmenistan aýallaryň syýasy işçiňligi babatda näme pikir döredýär? Doğrudanam Türkmenistan'ın prezidentlik saýlawlaryny odalkylarynda da häzirkisinde de kandidatlaryň arasynda zenan maşgala göze ilenok. Bärde iki mesele var men pikirimçe. Birinciden umuman dalaşgär hödürlemek hem prezidentlik wezipesine dalaş etmek meselesinde Türkmenistanyň saýlaw sistemasy demokratik kadrlaryndan daş öňüm şeýlede häzirim daşda galýa. Şonuň üçin bu ýagdaýda zenanlar meselesi bilen çäklenmeýär diýip pikir edýär. Belki de indiki geljekki saýlawlarda şeýle ýagdaý dörer diýen umydym bar. Türkmen döwleti bina edileli we umuman ýurdun syýasatyny izgaldyran zenan syýasatçylar, döwlet adamlary, aýal diplomatlar ýa-da başgalar barmy? Olar kimler? Olar näme izgaldyrdy? Umuman Türkmenistanyň syýasy hem jemgyýetçilik durmuşynda zenan maşgalalaryň ençemeti bar. Olaryň hem tarihte izgaldyran işleri hem eýelen wezipleri köpçüligiň üns merkezinde irki döwürlere göz aýlasak, meselem Türkmenistan Sowet Respublikasy döwrüniň başynda syýasy orunlary eýelen we jemgyýetçilik işlerini bitiren ençeme zenan bar. Meselem Ene Kuliýewa TSSR-de aýal gyýlaryň azatlygy ugrunda iş alyp bardy. Jogapkär wezipelerde işledi. Türkmenistanyň taryhynda izgaldyran we ýurdun özgörmegine täsir ýetiren zenanlaryň biri hasaplanýar Ene Kuliýewa. Bu zenan barada köp bir maglumat ýok, ýöne el ýeterli maglumatlara görä onuň Sowet Türkmenistanyň aýallar bölüminiň ýa birleşiginiň birinji ýol başçysy bolandygy belli. Türkmen zenanlarynyň emansipasiýasy ugrunda ol öz eden işleri bilen tanaldy. Onuň ideýalary we jemgyýetçilik işleri musulman zenanlarynyň, türkmen zenanlarynyň erkinligine we deň hukuklylygyna ýol açdy. Şol döwre degişli tanymal zenanlaryň ýene biri Şah Sultan Garajaýewany agdasak bolar. Ol TSSR-de jogapkär wezipelerde işledi. Gyzykly bir pursat. Ol 1921-nji ýylda Vladimir Lenin we onuň aýaly Nadezhda Krupskaya bilen hem duşuşdy. Bu ýerde maksat ondan uzalky döwri hem ýatlap bolar. Meselem tanymal we tarihte izgaldyran zenanlardan Guljemal Han bar. Emirbiň iň soňky hanlarynyň biri bolan bu zenanyň döwründe türkmenler Agzybir birleşmegi başarypdyr. Onuň adam Sinurberdi hanyň 1880-nji ýylda zäherlenip öldürilmeginden soň Emirov türkmenleriniň başynda duran Guljemal Han Türkistany elemäge baran Rus goşunlary bilen öz boluşly bir syýasatyny ulanýar we Göktepe galatynyň basylyp alynandan soň 1881-nji ýylda Rus administrasiýasynyň Aşgabatdaky wekilleri bilen hat arkaly topragyň Russiýa berkidilmegi barada gepleşige başlaýan. Ol 1884-nji ýylda maslahat edip bu prosesa taýýarlyk görmegi ýoly goýar we Merwin Russiýa milletin goşulmagy babatyndaky syýasaty berja edýär. Tarihçiler Guljemal Hanyň syýasatynyň ören agyr hemde netijesiz gan döküşikligini öňüne almak üçin paýhaslylyk bilen tapylan çykalga diýip häsiýetlendirýärler. Ha soňky döwürlerdäki zenan liderler barada gurrun etsek, meselem Sowet döwrüni kimler galdy ýa-da 30 ýyllyk garaşdyrlyk döwrüni
haýsy zenanlar has öňe saýlanyp syýasat sahnada, jemgyýetçilik sahnada. Şular barada nähili maglumatlar bar? Türkmenistanyň Sowet döwrüne degişli taryhynda da zenan maşgalalaryň taryhda siýasatda rol oynan zenan maşgalalaryň ençemeti bar. Olaryň käbirlerinde durup geçsek, Sowet döwrü barada aýdylanda siýasatda täsirli bolan şahsiýetlerden biri döwlet resmisi Maýa Mollaýewany agdamak mümkin. Ol 1957-nji ýyldan bäri ykdysady jemgyýetçilik we siýasy işlerde işlän tanymal zenanlaryň biri boldy. Ol 2015-nji ýyla çenli Türkmenistanda dürli wezipelerde işledi. Umuman şu zähmet ýolunyň dowamında ýokary gujaýynda mugallimçilik etmekden başlap, Kommunistik partiýasynyň dürli guruluşlarynda ençeme wezipelerde işledi. Hatda Merkezi Komitetining başlygynyň orunbasary boldy. Ministrler Geňeşiniň başlygynyň orunbasary wezipesinde işledi. Ýöne siýasata gytaklaýyn gatnaşygy bolan emma türkmen taryhynda iň täsirli şahsiýetleriň biri hökmünde Anna Sultan Kekilowany bellätim gelýär. Bu dissident ýazyjy şahyr türkmen jemgyýetinde raýat hukugy, döredüjilik hukuklary ugrunda öz ömrüni howp astyna salyp görüşmegi başaran adamyň ajaýyp bir mysaly boldy. 60-njy ýyllarda çağalar üçin eserleriň awtory bolan Kekilowa Moskwanyň adam hukuklaryny goraýjylary, şol sanda akademik Andrey Sakharov topary bilen hyzmatdaşlygy başlady. Türkmenistanyň Kommunistik partiýasynyň Merkezi Komitetini açyk tanqid edip başlady. Şu sebäpden hem işden çykaryldy, onuň eserleri gadagan edildi. 1971-nji ýylda ony KGB tutsak edip, däli diýip yglan etdi we ruhy keseller hastaxanasyna yerleşdirdi. Ol 10 ýyl Aşgabatyň golyndaky psihiatriýa klinikasynda bolup Anna Sultan Kekilowa şol ýerde aradan çykdy. Ol ýogalynda diňe 40 ýaşlaryndady. Soňky garaşsyzlyk ýyllaryna, meselem garaşsyzlyk ýyllaryna gelsek, soňky 30 ýyllyk siýasat taryhda, jemgyýetçilik taryhda ýurdun sahnasyna öňe saýlanan zenan liderler barada gurrun etsek. Bu ýerde türkmen diplomaty Ak Sultan Ataýewany agdatym gelýär. Ol Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasyndaky hemişelik wekili. Kärwinçi Lukman bolan bu zenan tas 30 ýyllap Türkmenistana Birleşen Milletler Guramasynyň Birleşen Ştatlarda ýerleşýän baş edarasynda wekilçilik etmegi başardy. Ol bu wezipesine şu gün kögünem ýerine ýetirýär. Ýeri gelende belletek Ataýewa Türkmenistanyň hemişelik bitaraplyk statusyny ikrar etmek boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň rezolýusiýasynyň kabul edilmegi ugrunda aktivlik görkezdi. Türkmen döwleti Ak Sultan Ataýewany bir medal we 2 tane orden bilen tilaglady. Şeýlede Türkmenistanyň gahrymany adyny berdi. Ak Sultan Ataýewa bir näçe makalanyň awtory bolup, sagdyn durmuş hem iratyň dispenserizasiýasy adly makalary çap etdi. Şeýlede şu gün Türkmenistanyň siýasatynda iş alyp barýan başga zenan resmileri barada aýdylanda Akçy Nurberdiýewany agdap bolar. Ol 10 ýyldan gowrak wagtlap Türkmenistanyň parlamentine baş tutanlyk etdi. Ol Sapar Murat Niýazowyň tarpataýyn aradan çykmagyndan soň kanun ýetadynda onuň wezipesini ýerine ýetirmäge borçly öwezgildi. Ataýew destina tutsak edilmegiň ýa-da meclise baş tutan bellendi. 2018-nji ýylyň mart aýynda Akçy Nurberdiýewa wezipesinden boşadyldy. Şeýlede Maýsa Ýaz Muhammedowa türkmen döwlet wekili. Ol geçmişde 2 ýedek Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary bellendi. Medeniýet we metbuat uğurlaryna gözegçilik etdi. Bellemeleri bu zenan ýolbaşçylaryň ikisi de bir näçe ýedek prezidentiň tanqidine sezebar boldy. We olar wezipelerinden hem aýrylypdy, emma häkimetde saklanmagy başardy. Ýene-de şu ýerde maksat men pikirimçe bellemeli ýeri Türkmenistanyň siýasy jemgyýetçilik durmuşynda hatda prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň maşgalasynyň zenan agzalary hem belli bir derejede öz täsirini ýetirdi. Käbir uğurlarda rol oýnady. Şu ýerde prezidentiň aýaldygyny Gulnawat Döwletowany agdap bolar. Ol Türkmenistanyň Gyzyl Ýarymay milli jemgyýetine ýolbaşçylyk edýär. Bu guramanyň işine degişli soňky ýyllarda el ýeterli bolan käbir maglumatlar maliýe meseleleri degişli boldy. Meselem şol guramanyň işi üçin hususanda ilatdan ýygyderli pul toplandy. Büdjet işgärlerinden öz aýlyklaryndan bu guramanyň hasabyna pul tapşyrmak talap edildi. Prezidentiň beýleki aýal doganlaryndan uly dogany Durdynawat Rejepowanyň ady bolsa, onuň ogly Şammy ady bilen tanalýan Şamrat Rejepowyň korrupsiýa bilen baglanşykly ýagdaýynyň üstüniň açylmagy bilen baglylykda bu zenanyň ady agdaldy. Türkmenistan aýallaryň siýasy jemgyýetçilik taýdan iş ýeňleşmeklerine kän bir o diýen ýol açylyp barylmaýar. Elbetde tanymal siýasy jemgyýetçilik geňişlikde tanalan şahsiýetler bar, emma umuman aýdylanyna kän bir ýol
açylyp barylmaýan ekeni. Aýallaryň syýasy işçiliginiň pes bolmagyna jemgyýet näçe rol oýnaýar? Meň pikirimçe Türkmenistana gezek gelende dinanlaryň passivligi barada aýtmak kyn, sebäbi umuman taryhdaky ýagdaýlarym görkezdi dinanlaryň hem täsirli rol oýnamagy, hem ýokary wezipelerde işlemegi, başaranlygy, mesemälim, meň pikirimçe bu ýerde olara ýol berilmeýänligi barada gurrun giden nokta esasy sebäp ýurtdaky syýasy sistemanyň hem umuman adamlarda, hem aýallarda, hem erkeklerde hak hukuklaryny berja etmäge dolu mümkinçiligiň ýoklugunda görýän men bu ýagdaýyň sebäbini. Umuman türkmen jemgyýetinde aýallaryň oýnaýan roly maşgaladan başlap, maşgala eklenjinden başlap, belki jemgyýetçilik işlerine gezek gelende de roly uly ýöne ýurtdaky hem kanun taýdan göz öňünde tutulan şertler hem iş ýüzündäki mümkinçilikler diýen maşgalalara häzirkisinden has aktiv hereket etmäge mümkinçilik bermeýär, ýol açmaýar. Meselem türkmen halky 30 ýyllyk garaşsylyk taryhyna ýurt dolandyrýan prezidentleriň aýallaryny ýurdun birinji hanymyny mediada 30 ýylyň içinde ilkinji ýerde geçen noýabr aýyny gördü. Siýasy sahnada prezidentleriň ejeleri giňden wagt edilýär. Meselem Saparmat Ýanys döwrüne Gurban Sultan eje ýa-da soň Gurban Berdimuhammedow döwrüne Oglawa eje ýaly prezidentleriň ejeleri giňden wagt edilýär ýöne olaryň ýany ýoldaşlary aýallary kän görkezilmeýär. Şunuň sebäbi näme sizin pikiriňizçe? Galy berse-de ýurdun 3-nji prezidenti hem şu däwri dowam etdirermi? Muny elbetde geljek görkeler, ýöne umuman Türkmenistanyň prezidentleriniň aýallaryny köpçülik şu çaka çenli köp görüp bilmedi. Türkmen jemgyýetiniň Saparmat Niýazowyň aýaly barada habarly bolsa-da ony görmek miýetler etmedi köpçülige. Ähli daşary ýurt liderleri Türkmenistana baranda ýa-da Türkmenistanyň birinji prezidenti daşary ýurtlary baranda mydama ähli ýurtlaryň protokol düzgünlerinden tapawutlykda öz aýaly bilen barmady, öz aýalyny köpçülige görkezmedi. Türkmenistanyň häzirki prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow hem şu tejribäni dowam etdirdi. Onuň aýalyny diňe ýaňy ýakynda noýabr aýynda birje gezek Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň Aşgabatda sapar eden wagtynda köpçülik görüp galdy. Şonda da Berdimuhammedowyň ýanynda duran aýal maşgalanyň kimdigi barada ne döwlet telewizionyasynda habar berildi, ne de suratlaryň aşagynda ýazgy boldy. Türkmenistanyň indiki prezidentiniň hem şu tejribäni ne derejede dowam ettirmezligini biz ýakyn wagtda görürüz. Çak edilşýäli Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow prezident bolan ýagdaýynda belki de ol häzirki döwre bap tejribelere görä öz aýaly bilen köpçüligiň öňüne çykyş edip başlar, kim bilýär. Merkezi ýurtlar barada gurrun edilene Kırgızstan bir döwür aýal prezident tarapyndan dolandyryldy. Roza Otunbayewa Kırgızstanyň Merkezi Aziýanyň ilkinji aýal prezidenti boldy. Gazagystanyň meselem Nursultan Nazarbayewiň gyzy Dariga Nazarbayewa soň kuwatlara çenli ýurdun kanun çykarjylygymyny öňe çykarylýardy. Täjikistanyň hem şeýle prezidentiň gyýlary ýalňyşmasam ýokary döwlet wezipelerini eýeleýärler. Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýewiň gyýlary hem ýalňyşmasam ýokary wezipelerde işleýärler. Özbegistanyň ilkinji prezidenti Islam Karimowyň gyzy Gulnara Karimowanyň ykbaly hem mämde mälim ol korrupsiýa aýplamalary bilen türme tutulugyna höküm edildi ýöne ondan ozal Gulnara Karimow hem ýurdun syýasy sahnasyna öňe çykarylýardy. Ýöne Türkmenistan mabat aýdylanyna Türkmenistanyň bu ýagdaý düýbinden ýok diýen ýaly ýurdun prezidentiniň gyýlary diňe saýlawlarda ýa-da şoňa meňdeş beýleki köpçülik çärelerine döwlet telewizionyasynda wagtyl ören seýrek görkezilýär. Onu da köplenç diňe kakalary bilen görkezilýär. Şunuň sebäbi näme? Bu ýagdaýlar umuman Türkmenistandaky jemgyýetiň patriarhal jemgyýetdigi barada pikir döredýär. Ýöne meň pikirimçe bu mesele şeýle de umuman prezidentiň maşgalatynyň daşyndaky sırlylyk, prezidentiň umuman öz maşgalagdalaryny görkezmezlik, bu barada maglumat bermezlik islegleri bilen ilteşikli bolmam görünýär. Umuman beýle tejribeler diňe bir Türkmenistanda däl, başga ýurtlarda da gözýilýär. Orsetde meselem Vladimir Putiniň gyzlarynyň maşgalagdalarynyň ýagdaýlary köpçülige mälim bolsa da olar garaşsyz çeşmelerden syzyp çykan maglumatlar esasında umuman onuň maşgalasy barada açyk maglumat tapmak kyn. Belki de Türkmenistanda da edil şul tejribe ýöredilýändir. Onu bilmek kyn. Ýöne dogrudanam Türkmenistanyň prezidentiniň ogly
Howa soňky ýyllarda siýasata aktiv gatnaşdyryldy. Indi häzirim ana prezidentlige dalaş edýär. Belki de onuň prezident saýlanmagy gata ihtimal. Emma gyýyzlary şu çaka çenli, olaryň atlary, olaryň alyp barýan işleri türkmen jemgyýetine mälim däl. Ýöne bellemeli ýeri şu çaka çenli Türkmenistanyň prezidenti maşgala meselesine gezek gelende köpçüligiň öňüne öz gyýyzlary bilen peýda boldy, aktyklaryny görkezdi. Hormatly dinleyijiler, dünýä türkmenläriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.